Salam dostlar hemmäňize gowmy ýagdaýlaryňyz? Dostlar ne görýäňiz çöli. Nere aýak girdi içine. Wow. Ine şu gün batymynda turistler görýäňiz. Çöl ya prosto çöl ya. Gaty owadan. How much? 10 dirham. Huh? 10 dirham. 10 dirham. Yes. It's international bird. You are friendly. Where are you from? Yeah, Pakistan. Pakistan. Yes. Oh, very good bird. Yes. This one international bird. You come here, please. Picture with falcon. Okay, after. Right after. Come on. No, after, after. Oh, come on, brother. Okay, okay. Yalla. Okay. Dostlar, safari çölünde akşam nahar berýärler. Restoran nüştaýy. Owadan dizaýnlary. Görşüňiz ýaly. Bärde obşi tur aýarlanýar. Turuň içinde nahar, gezdirme, hemme zat bar, maşyn. Biz hem şonuň ýaly tur aldyk. Gaty gowy. Только теперь осторожно. Момент тут. Держись сам, держись. Hold tight, lean back. Lean back. Держитесь. Ой, हो गया ये था Ой. Okay, come down. Sultan. Ha? Sultan. Sultan. Yeah. Maşallah. Ага, самое страшное, это сюда вставать и садиться. Да, да, да. Hawa dostlar, Dubaý gezimizem dyndy. Şu wagt Şarja aeroportynda, Dubaýda. Ine, kontuardan uçjak bolanymyzda çemodanym. Hany, nesip edendim Istanbula ýolculyk başlady. Hoşça kal Dubaý, hoşça kal Şarja. Elhamdülillah Istanbula-da geldik. Şu wagt Sabiha Gökçen howalimanyna çykdym, uçakdan çykdyk. Inşallah Dubaý syýahatymyz dyndy. Şunluk bilen ine-de geldik Istanbula elhamdülillah. Sabiha Gökçen howalimanyna bagaž alynýan ýerde. Dostlar, ine wideony gören bolsaňyz, halan bolsaňyz laýk basyň. Hökman eden emegimize, wideomyza hormat. Sizden laýk, bizden ýene-de daşary ýurt wideolary geler nesip bolsa. Süleýman Garahanow Instagram sahypasyna, Atabey Rodnoý Gorod, Daşoguz Rodnoý Gorod sahypalaryna podpisasiýa etmäni ýatdan çykarmaň. I Daşoguz Rodnoý Gorod YouTube sahypasyndan takip edip yzarlamakda galyň. Ýene bizden täzelikler geler. Ýatdan çykarmaň, takip ediň. Her wagt biz siz bilen. Hany saglykda galyň onda. Sag-aman oturyň.